Azatlyk Radiosynyň habarçylary türkmen häkimetleriniň koronawirusa garşy öňüň alyş çäreleri dowam etdirýändigini aýdýarlar. Ýurda Hydaýdan barýan raýatlar karantina salynýar. Hydaýdan barýan uçurlaryň gowunýan ýeri Liwap vilayatynyň Aşgabatdan virusologiýa boýunça bilermenler uğradylýar. Yerli bazarlarda adamlaryň gyzgynyny anyklaýan teplovizorlar oturtmak talap edilýär. Döwlet edaralaryna arasaçylyk çäreleri güýçlendirilýär. Emma türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri bu çäreler we koronawirus barada habar bermeýärler. Bu bolsa ilatyň dowula düşmegine getirýär. 5-nji fevralda Hytaýyň resmiýetleri dünýä ýaýraýan täze koronavirusdan helak bolanlaryň 490 adama ýetenligini we keselenleriň sanynyň 24 000 adama barabar bolanlygyny habar berdiler. Türkmenistanda bolsa häkimetler global epidemiýa barada dymmagyny dowam etdirýärler. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bu ýagdaýda ilatyň arasynda aladalanmalaryň güýçlenýänligini belliýärler. Bardat döwlet sirýaly gizlinlikde saklanýar, karantina düşen adamlar özüňlükde saklanýarlar, telefonsuz, internetsiz maglumat almak we özleri barada habar bermek hukugundan mahrum bolýarlar diýip habarçymyz 5-nji fevralda aýtdy. Hydaýdan Türkmenistana barýanlaryň nirede saklanýanlygyny türkmen resmiýetleri aýtmaýarlar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, esasy karantin ýeri Liwap vilayatynda hususanda Türkmenawat şäheriniň eteginde ýerleşýär. Mundan başga Hydaýdan 29-njy fevralda baran ýolagçylar Ahal vilayatynyň Duşak gowasynyň golaýynda ýerleşdirilipdir. Olaryň saklanýan şertleriniň we azyp üçinçiligiň yaramazdygyny habarçylarymyz we çeşmelerimiz aýdýarlar. Şol birakda Türkmenistandaky habarçylarymyzyň soňky maglumatlaryna görä, Türkmenistanlylaryň Hydaýdan getirilmegi dowam etdirilýär. Şu Türkmenawatyň halkara aeroportuna uçurlar bilen Hytaýda okuyan türkmen studentlerini getirdiler. Olar bir aýlap çadır lagerinde karantinde bolarlar diýip 4-nji fevralda Liwapdaky habarçymyz aýtdy. Azatlyk Radiosy bu maglumatlary Türkmenistanyň we hususan da Liwap vilayatynyň döwlet edaralarynyň tasdikladyp bilmedi. Soňky günlerde Liwapda medisina işgärleri edara karhanalary aýlanýarlar we demalyş ýollary arkaly ýaýraýan kesellerden goramagyň zerurlygyny duýdurýarlar. Emma olar koronawirusu agdamaýarlar. Munyň bilen bir wagtda da vilayatyň döwlet edara karhanalarynda goşmaça rahatçylyk işleri geçirilýär. Vilayat Aşgabatdan virusologiýa boýunça bilermenler uğradylýar. Yerli bazarlarda adamlaryň gyzgynyny anyklaýan gurallary oturtmak talap edilýär. Mekteplerde düşündürüş çäreleri geçirilýär. Şeýle-de habarçylarymyz häkimetleriň ilatyň arasynda dowul döremeginiň öňüni alma ugrunda käbir düşündürüşleri geçirýänligini hem aýdýarlar. Mary şäheriniň Aniýazow köçesinde ýerleşýän nomer 21-nji mektebiniň müdiri irki ýygnakda okuwçylary ýüzlenip, ýüzüňize dakylýan maska gözläp ýörmäň we howsala düşmäň, bizde Hytaýdaky virus ýok diýdi diýip mardaky habarçymyz 5-nji fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä mektepleriň köpesinde ýygnaklar geçirilipdir we mugallimlerden hem enatalardan çağlaryň her ýarym sagatdan ellerini ýuwmagyna we gaýnadylan suw içmegine gözegçilik etmek talap edilipdir.